Aşgabatyň Bahtiyarlyk etrabynyň polisiýa bölümi orta mektep mugalliminiň zäherlenmeginiň ýagdaýlaryny derňär. Bu mektebe gutoran iki ýigit polisiýanyň çaklamalaryna görä bir şüşe Coca-Cola içkisine ýuwujy seriştäni goýupdyr. Habarly Çeşmäniň söýlerine görä bu mektebe gutorduş synaglarynyň güni 15-nji ýylynda bolup geçipdir we şeýdip talipler mugallimy jazalandyrmak isläpdir. Mugallim okuwçylaryň özüne azyk şol sanda Coca-Cola satyn almagy talap edipdir. Adatlyk radiosu mektebiň nomerini zäherlenen mugallimyň we bu işde guman edilen uçurumlaryň atlaryny bilýär. Çeşmeleriň howpsuzlygy sebäpli Adatlyk bu maglumatlary çap etmekden saklanýar. Adatlyň Çeşmesiň sözlerine görä, iki uçurumyň içke gapgaç ýuwujy teriştäni goşanlygy guman edilýär we bu ýagdaýyň mektep synaglarynyň gutarmagy sebäpli geçirilen oturulşykda sınıf mugalliminiň gyssagly hassahana ýerleşdirilmegine sebäp bolan bolmagy çak edilýär. Ýagdaý günden güni bilýän Çeşme, Synag güni 15-nji ýylynda sınıf mugallimy okuwçylarynyň ýylyň soňy münasibetli şol güne planlaşdyrylan mugallimler ýygnagy üçin azyk satyn almagy talap edipdir. Mugallim okuwçylara satyn almak üçin önümleriň sanawyny berip, şolaryň arasynda 2 şüşe Coca-Cola sargapdyr. Çeşmäniň habaryna görä, okuwçylaryň bu hereketiniň sebäbi mugallimleriň we mektep ýolbaşçylarynyň uçurumlardan ýedigderli pul we peşkeş talap etmeginden nägelerek bolupdyr. Şonuň üçin uçurumlar sınıf mugallimini jazalandyrmak kararyna gelipdir. Iki uçurumyň biri eýem goşuna kidilipdir. Olar gapgaç ýuwyan ýuwujy serişde garlan içkiden birnäçe stakan içen mugallimy bilkaslyň zäherlenmekde guman edilýär. Adatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şertinde gürleşen mektep işgäri bu wakany tasdiklady. Söhbetdeşiň sözlerine görä, bayramçylyk güni mugallim syrkawlapdyr, gusup başlapdyr we huşuny ýitiripdir. Mugallimy mektebe iň ýakyn ýerleşýän hassahana äkitmek üçin dessine tiz kömek çağırlypdyr. Şondan soň mektebiň ýolbaşçylary polisiýa jaň etdiler, beýleki mugallimler bilen söhbetdeşlik geçirenden soň şüphe astyna düşen uçurumlar anyklanypdyr. Anyklanyşy ýaly mugallimiň isläň naharlaryny satyn almak üçin tutuş klasdan pul ýygnalan hem bolsa olary satyn almak üçin iki ýigit gidipdir. Belletek 15-nji ýylynda ýigitleriň biri soňky synaglardan soň destine harby bölüme alınıp gidilipdi we eýem goşun gullugyna akidilipdi. Adatlyk radiosu Aşgabatyň mekteplerini gutaranlaryň 15-nji ýylynda boljak soňky synaglardan destine harby bölümlere gyssagly akidilýänligini habar beripdi. Häzirki wagtda guman edilýän ýigitleriň diňe biri soragy çekilýär. Sebäbi ikincisi goşuna alındy. Emma şüphe astyna düşen şol bir ýigit hem 18 ýaşyny doldurdy. Ýönende goşuna alınmady. Ol deslapky derine wagtynda öýünde galýar. Emma jinaýat işi açylsa, ikinji ýigit hem goşundan ýygyna çağırlyp biliner diýip Çeşme gürrüň berdi. Adatlyga ma'lum boluşyna görä mugallimiň zäherlenmegi bilen baglanşykly jinaýat işi açylmandyr. Diňe şüphe astyna düşen ýigit we şaýatlar bilen deslapky söhbetdeşlik geçirilýär. Adatlyk radiosu Bahtiyarlyk etrabynyň polisiýa merkezine ençimegedek jaň etdi. Ýöne bu waka barada goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda döwlet edarlarynda işleýän işgärlerden we mektep okuwçylaryndan pul talap etmek meselesi adety bir ýagdaýa öwrüldi. Okuwçylaryň enatalary her ýyl mektep ýolbaşçylarynyň we mugallimleriň talaby boýunça her bir çagy üçin 10 miňlerçe manat goşmaça çykdagy etmeli bolýanlygyny gürrüň berýärler. Mugallimlere we direktorlara sowgat bermek, köp sanly komissiýanyň saparlary, awatlaýyş işleri, prezidentiň portretlerini satyn almak we şuňa meňzeş dürli başga çykdagylar üçin mejbury pul ýygnalýar. Aşgabatdaky habarçymyz bu waka garamazdan şu hepde şol bir mektepde korrupsiýa bilen baglanşykly ýene bir ýagdaýyň bolanlygyny anyklady. Bu arada uçurumlaryň biriniň kakasy gürrüň berdi. 21-nji ýylynda duşanbe güni bu mektebi gutaranlara orta mektebi gutardy şahadatnamalary gowşuldy. Munyň üçin tabara guruldy. Oňa diňe uçurumlar çağıryldy. Çäranyň çykdagylaryny tölemek üçin pul töletdiler. Maşgaly ýagdaý sebäpli dabara üçin pul berip bilmedikler kafede geçirilen oturulşyga çağırylmady. Olar diňe baş muallimiň kabinetyna çağırdylar we ellerine şahadatnama berdiler. Sınıf mugallimleri soňky gezek pul berip bilmeýän öňkü okuwçylaryny görmek islemediler diýip okuwçylaryň biriniň kakasy adynyň agdalmazlygy şerti bilen Adatlyk radiosyna gürrüň berdi.